Waý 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 poddeşka bilen. Poddeşka bilen nir bolýaňmy? Kim o? Näli barmy? Как дела? Utulyp masgara bolduňmy aýnadan? Ýo, men özüm atdyrmadym a. Oýun etýän, oýun etýän, görüp otyryn, görüp e, masgara et. Ey Myrat aga ne? Myrat aga näme zat o? Arkadaşlar, çift tıklayabilir miyiz? Okay. TikTok'a girelim ben bu ýalada görmedim. Bu Bir bossa, bir Myrat aga bar. O bossa basa gelipdir poddeşka edýär saňa. Hoş Hudaý geldiniz saklasyn arkadaşlar. abi, ýok. Ýok, häzir может Mr. Silent geler saňa. Mr. Silent mi? Ay. Hawa. O İstanbul geldi. Gel gel agam hoş geldik agam gaýrat et. İstanbul geldi. Her kim şeýdip zat etýär E, öýtýär. iki gün iki gün Hoş bäri oturyp geldik. gelýär şuňa oturdy sen. Oglanlar Barmakçylar. barmaklar şuny oturamyzok beni ýeke goýmaň. Üýşüp ekrana laýk goýaýyň-da haýyş bolýamy dawayçe üýşüp laýk goýalyň çel 200 adam bar. Mugtdyr laýk goýmaň gorkmaň bolýamy köpräk laýk goýuň. Göreliň birinji tur nädip oýnaýan Yslam bolýa. Jezalydyr Hoş geldiniz merhaba. Jezalydyr oglanlar barmaklaň. Jezalydyr. E, agam hoş geldiň. A, Istanbul agam. Gaýrat edäýdä. Almasak bolmaýar. Iki gün bäri utup gelýär şul. Hawa. Myrat bärden Myrat aga. Hawa. Seň Myrat agaň bärden men men kim Myrat? Pişik kim diýýär? Ha. Agam agşam jaň etdim almadyň ha. Bu gün agşam jaň ederin. Adilbek hoş geldiň. Boldy seni jaýraýarlar bu arkaýyn. Hey, kim sen? Öň seni görýärdim men. Haky ýok diýse, ýüregime giräýdiň birden. Men ýakyn edip Aga Murad aga. Silent abi hoş geldin. Lütfen destek. Lütfen. İstanbul agam gaýrat etmeseň bolmaýar. Silent abi bunu almasak bolmaýar gaýrat et. Barmaklar bes. Tutmak üçin puluny adam tutup geldi öýtýän niýe? Üýşüp ekranlar İki katı. Hiç kime ýetmän ýördi. Aý bile. Bago hoş geldiň. Hoş geldiň. Ey bize galanyna bile hemme kişi aýyp boý. Bor agam spasiba teşekkür ederim saýyn çok teşekkür. Oglanlar iki gaty bas. Açalyň iki gatyny. Eziz. Spasiba spasiba iki gatyna dur dur iki gatyna. Murad aga bir zat edäýdä Murad aga. Şun murtala gaýrat et. Ýalanam bolsa men ynanasym Oglanlar gelýär. iki gatyna bas. Le ýene Myrat bar o garşyda men ýadadym o iki gün men şu adamy. Oglanlar bas bas Kuwat hoş geldiň Kuwat spasiba oglanlar iki gatyny boş geçirmäň. Barmakçylar barmaklalyň. Hiç kime ýetmän ýördi göwnüm. Sen rekordy döwdüň. Sen rekordy döwdüň. E jilet aldym bu gün jilet aldym bu gün. Nätdiň? Myrat aga bir zat edäýdä Myrat aga Istanbul. Bir zat diýersiň. Bu gün. Jilet aldym jilet aldym. Hoş geldiniz. Ey agam garşyda gaty güýçli o gaýrat edäýdä. Bego hoş geldiň Bego. O Bego hoş geldiň. Hoş geldiniz arkadaşlar. Privet goýuň Salam. Спасибо большое hemmäňize köp köp minnetdar. Keseliňize bereket. Спасибо большое. Recep sag bol. Istanbul. Ekrany barmakla diýen. Oglanlar barmaklaň durmaň barmaklaň barmaklar barmakçylar dilçiler bas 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 bas. Pusat diýe Gülçynaryňkylar diýe. Hawa. Soňunda. Oglanlar barmaklaň bas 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 bas. Soňky Спасибо sekuntlar. большое. Dayanamıyorum bunu bilmeliydin Nasıl acı çekiyorum görmeliydin Biliyorum ama çok öfkeliydin Gelmeliydin ama gelmeliydin Oglanlar bas bas durmaň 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 bas. Barmaklaň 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 bas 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 bas. Barmakçylar. Şunu bir daha etmesek bolmaýar. Leon spasiba Leon. Spasiba Leon. Bile Murad aga da Hayır Gülçınar diýe. Bir oýun bar sen üç gezek utmadyň ha. So geleceğini gidişelim. Görmedim ne? Yo 2-0 3-0 2-0. boldy. 2-0 2 win. Tamam tamam okey. Okey okey böyle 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 böyle. Настроение. Мы просто hasapla.